Düýnüň bir gülýal jowan oglan habarlaşyp öti toýum tutup bilemem. Aýtdym, "Jan, ýeňiljek tutada. Aýyo boljak diýe." Falançy milyon bolmaz adam boljak ki agzap bermedi. Meni bolýa aglamayny. Näme diýip beýtmeli? Aýal-oğalla Huda üçin eşitdirýändir. Nämäni Peýgamberjanyň sözüni eşitdiň? Qala sallallahu aleyhi ve sellem. Peýgamberjan mübarek sözünde näme diýär? A'zamun nisa'i barakatan aysaruhunna mu'nah. Haýsy gyýdy oglanyň Hudaýyň ýanyna derejesiniň källigini biljek bolsaňyz, haýsy zenanaň bereketiniň källigini biljek bolsaňyz, şoň toý ýeňiljek bolar diýipdir. Şoň toýunyň bukçasy ýok bolar ýa az bolar diýipdir. Şoň toýunyň sefiniň gurruny ýok bolar ýa az bolar diýipdir. Edafa kellagyr az boluverse, şo gyýdy oglan Allah Taalaň ýanyna derejelidir diýipdir. Peýgamberiň aýdan sözi taş. Yani Peýgamberiň sözü fakat öz zamanynyňky diýjekmi? Yani bir imanly aýal-oğalla, bir imanly mümin oğalla Peýgamberjanyň sözü la hawla we la quwwata illa billah fady ýazgyly galmaly boldymy? Zindagimizin içine girmeli bolup galdymy? Bir sahabalaň birini Peýgamberjan görüpdir, üstüne atyr çalypdyr. Gadim zamanyň atyr çalarlaryny ey saralyp duran. Peýgamberjan aýdypdyr, "Biz harja atyrlaň ýydy näme diýipdir?" Bir jowan sahabalaň birine. "Ya Rasulallah, men täze izdiwaj etdim" diýipdir. "Izdiwajymda bir hurmaň şäniginiň agramyna gyzyl bermeli boldum" diýipdir. Peýgamberjan gülüp hoş bolupdyr. "Barakallah, berekellah saňa" diýipdir. "Merhaba" diýipdir. "Ýöne bir dawarda ýyk, ýa goýun ýa bir geçi çeviş bir zat ýyk, toýda tut" diýipdir. "Berekellah saňa. Başga zat ýokmy?" diýipdir. "Başga zat ýok" diýipdir. Peýgamberjanyň barakallahu almak näme erzişli? Näme menen çalşak? Peýgamberjanyň hoşlugy meger fakat şo wagtmy? Ya şu wagt ondan näken hoş bolarmy? Şu darganak zamanyň içinde men barakallahu alan aýal-oğalla, men ummatymdan bolan jowan oglalla diýip Peýgamberjan öňküden meterken hoş bolmarmy? Toý tut, bir dowar öldür, hurmaň şänig içinde gyzyl berem bolsaň boldy da. Ey bu ne kadar kaptalınken. Aw jamiany agzap ýörme. Sen men sözüme eşitýän ey imanly aýal-oğlan. Sen özüň daýawdyr. Hem gowy ýaşardyň. Hem zindigiňden lezzet alardyň. Hem ahiret derejeň ulaqan bolar. Bizden wezifamiz ýetirmek ki Allah Taala inşallah täsirin bersin. Peýgamberjan öz gyýdyny Güllenowadan Fatyma Zehrani Hazreti Ali Murtazaga bir näçe misal gyzylyň beraberine izdiwaj etip jüftläpdir. Hazreti Fatymaň öýüne barandan soňra Yasin okyp Peýgamberjan öz mübarek wüjudyny özi Hazreti Aliň öýüne bartdyr. Hazreti Ali Murtaza radiyallahu an. Can gyýdym Hazreti Ali gelwärik diýipdir. Ey enatala, ey enatala, ey imanly enatala. Ders alaýlyňda. Näme diýip sen hemse aýaňy ulgu tutunýan? Şuurun gulagas. Näme diýip men falan ile ýaly boljak diýen? Sen Peýgamberjan ýanak bolla. Sen musulman ahim. Näme diýip sen bir adamy ulgu tutunýan? Sen aleme rahmet bolan Peýgamberjany ulgu tutunna. Allah Taala şonu bize ulgu edipdir. Ey musulmanlar, ey imanly dogallar. Falan ile ýanak boljak, falany bizle tutdy. Halkdan kim bolmaýyn? Halk ey bu han Peýgamberimiziň gurrunlary onna. Han Peýgamberiň eden işleri. Fakat Allahu ekber diýip namazda şeýle durmak tamamy Peýgamberjanyň sünneti. Ey can doganlar. Hazreti Ali menen Fatymany çagyrypdyr. Maňa bir gap suw getiriň diýipdir. Kän suw bolsun. Öýde olaqan gap suw getiripdirler. Peýgamberjan hay oturup Kul a'udhu bi rabbil falaq bilen kul a'udhu bi rabbin nas oqyp yanqy kän suw dem salypdyr. Jan gyýdym şu suwdan içdipdir. Hazreti Ali senne içdipdir, ikisi içipdir. İkiňiz de şundan dehret kılıň diýipdir. İkisi de dehret kılıpdyr. Peýgamberjan kol götürüp doga edipdir. Damadynyň ýanyna barmak aýyp däl ki. Gyýdynyň öýüne deslap gyýja bar doga etmek aýyp däl ki. Eger aýyp bolsa Peýgamberimiz ederdimi? Eger ar etmeli zat bolsa Peýgamberimiz ederdimi?
Doğa ettir, Huda ya Huda, ağızlarını bir et, aralarına ulfet koy, muhabbet koy, hoşluk koy, uzak yaşatırlar, ağzı bir yaşatırlar, salih ferzent bir Hudaya sana tavşırdım deyip doğa ettir. Barın canlı öyüňize gaşyň giyir verin deyip öýde Peygamberjan öýe gaşyň gaýtypdyr. Hen bödatla. Eneňde ul gaýgysy gyzynyň gapdalyndaky bukçosy, sefi bir zady. Ey jan enatala, oğul gyzyňyzyň dünýesini gaýgatýaňyz näme? Ondan beterrak ahiretini gaýgadyň. Ondan beterrak kıyamadyny gaýgadyň. Men wagt kan almaýyn. Birje urgurunjyk baş şayet bu urrun bir tovarly eşitse, o zaman menen bu zaman fark etýärahym diýip. Bir tovar bir oglanjyklar alamayan boşamjak bilen, şoň menen alajak bolýar. Nämes fark etýär şu öňkü zaman? Käle dikmişler fark etýärdi. Nämes fark etýär? Odal bir fanus çykýan lampa bark boldy, nämes fark etýär? Ya Peygamberjanyň aýdany eden iş fakat şu zamanyňky diýjekmi? Bilatsyn imanly adama aýtmar bikis. Ondan soňra Peygamberjanyň eden işleri şu zamanyny şeýle bolýan bolsa, sen menki aýtýas bu zamanyna hemme kiş basawat bolupdyr, hemme kiş ferhengi ýokary bolupdyr, hemme kiş düşünli bolupdyr. Gaýtan bu zamanyny beter azaltmaly ki bu zatlary? Resmi rusumy gaýtan beter azaltmaly ki bu zaman o zamandan fark etýän bolsa? Yani sawat köfelli deyip, resmi rusum kellagırlarda köfeltmelmi? Çyndan sawadyň isteýän zady şomy? Yani insafen aydın, aklın, şuurun, sawadın isteýän zady şomy? Her näçe sawat ýokary gelse, resmi rusum köfelmeli diýdigimi? Aýyo, muna aýtýän nädir akl bilen sawat? Muna aýtýän nädir? Biz bir yalandan özüň allamak, özümüz allamaýdy. Emma enatala waqid oglalla, waqid oglallaň agasynyň mahsus bellemeli mesali bir de Huda için eşitdirer giderse. Peygamberjan aýdypdyr: "Ey enatala, ey agala, men arabiýetini okuýmaýyn. Her wagt siziň biriňizden gyzyňyzdan çyryym, ballygyňyzdan çyryym, balygy bolan bolsa, oňa da hastagar gelse, bir gudalyga gelse, şoňda iki zady ba bolsa damadyň. Biri diyanatı, dini ba bolsa, namazyny edip ba bolsa, we biri de amanatyna gaýym bolsa, yani ahlagy gowy, bir gyzyny korkman tafşyrsaň boljak, bilip durup şoňa zulma etjek däl." Tekrar edeyin. Din diyanatı ba bolsa, meselen bir hukuk begir dälmişdik ýöne. Din diyanatı ba bolsa, "Mınne wezen" diýipdir Peygamber, "Gelene berin" diýenak. Amanatyny wezen. Şulardan gyzyny, ballygyny korkman tafşyrsaň boljak. Emin adam, anamly adam her kimden soragynda şey diýe. Diyanatı dini ba bolsa, eminlik ba bolsa jüftlen, eger jüftlemeseňiz hain bolarsyňyz diýipdir. Eger jüftlemeseňiz, Hazreti Ömer men Peygamberjanyň kulugum menen eşitdim diye. Eger şon jüftlemeseň, şo gyzyglarna günä näme günäse enatsyna da şo günä ýazylar diýipdir. Men şunu Hazreti Ömer Peygamberjanyň kulugum menen eşitdim diye. Yok falan, men beýtjekkä, sen beýtjekkä diýmäge enatala beter hakyň ýokdur ha. Beter hakyň ýokdur ha. Sena fakat borçly, sena wezifan Hudaýyň buyrugyny ogul gyzdan çyryp ýörtme, sen onu yaradan hakky. Hulasa şu zamanla tutmasa da kıyamatda yakalar tutar. Näme izdivajym giýjä goýdyň, näme diýip men bermediň diýip. Tutar, tutanda da gaty tutar. Enem diýip de rahmet ederim kadime aýlyň.